Kerim Qurban Nepesov 8 Mart degişmesi. Gara yerin üstünne, gök asmanın aslına, heley diýilýän sözi kim tapdyka aslına. O sözi ilki tapan ne Dayhan ne Çopon diýerler, ilki tapar o gödök sözi tapan 40'a çenli 40 gedek öýlenen ýeke gapan. Gyzylgöz ýeke gapan. Han ogly ýeke gapan. Gujogyna getirilenle garip gyz ogul sapar. Onuň adyny tutmagda kemlik saýyp özüne bärik diýenmiş öz öýlenen gyzyna. Şeýdip ýuwaş-ýuwaşdan üýtgeşip geley sözi gara günlü ülkämizde dörenmiş heley sözi. Garip gyz ogul sapar. Naçar gyz ogul sapar. Sen täzeden dogulsadyň wagt ýene de bir sapar. Ogul saparjan bolardy bugün seniň lakamyň. Sana geley diýip heley adyn lakanyň özlerine gowşurdyk, öldüreden adyny. Bugün arşa ýetirdik gelin gyz şöhratyny. Bugün gelin gyzlarymyz jahan bilen garşýa, bilbil bilen bäsleşýä, keyik bilen ýarşýa. Bugün biziň aýallarymyz durna bolup daranýa. 60 ýaşa ýetenne de gelin bolup görünýär. Görk goşuldy gelin gyzlaryň gözlerine, ýüregine, müňläp ogul saparlaň aglanynyň deregine bugün olar paýalýa şatlyk bilen gülküden. Gülüň, keyipden çykyň bu şadyan ülkede. Gülüň, gülküýüňizden gözleriňizi ýaşarsyn. Sizin göwnüňizde deýsek, goý agdymyz gyşarsyn. Ýöne sizem ýarlaryňyzyň degmäweriň göwnüne. Erkekler hem işi yetik. Sancı bolmaň begürnät.